soňky wagtlar YouTube'da Türkmenistan barada edilýän gürrüňler bäsleşikden başga hiç zada meňden ok. O boş prezident bolmak, baýamak islegi bir näçe adamyň edýän gürrüňi bu opozisiýany dargatmana getirir. Bu opozisiýany hiç haçan birleşdirmez. Indi men şu wagtdaşynda gezip görkem käbir özüne aktivist diýip döşüne kakýan adamlaryň yüzüne seredemde şu studiýalaryň yüzüni görýän men adamlar. Diýmek biz bu adamlar bilen Türkmenistany ütgedip bilmez. Biz ýene şu studiýalary, şu halka günaýan köçek adamlary, jüz üçin iş etjek adamlary biz ýene Türkmenistana çağırdygmy doğruya Türkmenistany şolar getirmek istediğimiz var. Yine bu fikir yok.